Salamu aleyküm izleyiciler. Bu ne aydın ulen yine de ekrana çıktık. Kimi biraz gurrun ederliydik. Yöne başlamadan ön bir bildiriş var. Kıyıskacık yankı Kızıl Alma Atavatan Kızıl Alma Derneği'nden yine bir burs için yine bir yer var. Bir adamlık kim şu okuwa yürüyen olmalı. Şoňa bir adamlık burs var. O eýleki yerlere ýa doğulupdyr. Şonu bir halka ýetirseň diýip haýyş etdiler mene haýyşlaryny ýerine ýetirýän. O kimin burs alma zerurlugy bar bolsa, ýöne okuwa yürüyen olmaly, ýokary okuwa. O bir adamlyk yer var. Şoňa sizin dikkatinizi yetirýän. Aydın, mene abileýän berdim. Indi söz senden. Salam vatandaşlar, Sapar ağa salam size de. Bugün eldeyin Singapur var arada, soňam Ruanda var arada, birazcık şolaň taryhy var arada. Nirden emele geldi, nädip dörediler, nädip ine şu günkü güne yetip bildi. Şu zatlar hakynda gurrun etjek. Türkmenistan denem käbir meňze şeherleri var ikisiniň de. Ve ikisinde de käbir kıyınçılıkları, yankı problemalary şolar ýeňip geçip bilipdir da şu iki döwletem. Şolar hakynda gurrun etjek. Birincine Singapur aýdaýyn. Singapuru köpüňiz bilýänsiňiz, dünýäde iň bir baý döwletden biri hasaplanýar ve Singapur iň arassa döwletem diýerler. Näme ýaşyl yankı agaç bolsun, beýleki bolsun, şoň ýaly nämede de tebigaty goramakda da yankı daş gurşagy goramakda da, ekologiýany goramakda da Singapur birinji ýerlerde durýar da şu günkü günde. Soňam ýene bir zat var, Singapur özüňiz hem internetden seredip görseňiz, yankı dünýäde bilim sistemalaryny ýa-da şu adamlaryň, ýaşlaryň bilimine baha berýän guramalar bardyr. Şolarda hemişe Singapur birinji bolmasa da şu birinji 3 ýeriň birini eýleýär da, iň başdan 3 ýeriň birini. Ýöne köplenç birinji bolýar. Orta okuw hem şoň ýaly, universitetler hem şoň ýaly. Birinji ýerde bolýar. Yine şu günkü gün Singapur'un nämesi şu, soňam aýlygyny aýdaýyn, Singapurda iň pes aýlyk $1100 diýip bellenipdir. Iň pes aýlyk boldy. Ondan soňam ýokary aýlyk hem $100,000 çeýdi ýa-da $100,000 geçen ýerler hem bar. Yine hukuk goraýjylar diýdi, ýene näme şoň ýaly ýerlerde $100,000 geçen ýeri var Singapurda. Indi Singapur şu günkü güne özem dünýä näle diýen bir finans merkezi diýip hasaplanýar. Aziýada yani onun ýaly näme ýeri ýokdur. Gysga wagtyň içinde şoň ýaly ösüp bilen döwlet ýokdur. Umumy hasylam şu günkü gün Singapur'un näçe bolýar 372 milyard umumy hasyly ýyllyk Singapur'un. Indi adam başına düşen, yankı kişi başına düşen hasylam $64,000. Indi şu Singapur näle diýsem kem? Türkmenistan bilen men deňeşdirmek üçin ine 91-nji ýylyň nämesine aldım da umumy hasylyny. 91-nji ýylda $45 milyard. Şu atam $372 milyard bolupdyr da. 30 ýylyň içindäki ösüşi ine özüňiz şutaýdan görüp bilersiňiz. Onu ine näme adam başına düşen yankı umumy hasylam $14,000'dan şu günkü gün $64,000 çykypdyr. Bulam edil şol 91-nji ýyldaky nämesi maglumatlara göre. Indi Singapur'un territoriýasynyň näle diýsem, Türkmenistan territoriýasynyň 70 hisse kiçi territoriýa da. 70 hisse kiçi bolanda bizdäki şäherler hem Singapurdan uly bolýar da. Bir vilayet ullokan Singapurda. Singapur şoň ýaly kiçik ýer, kiçik şäher. Özem indi tarihte näçenji ýyl 19-njy asyryň başynda oň tarihy başlaýar. Aslında Singapur bir näme tarihy ýok. Elbetde o öňkü tarihleram bardyr. Ýöne o wagtlar Hitaýa bagly bolupdyr. Ýene şoňa Hindistana bagly bolan ýerlerim bar, şoň ýaly tarihy gelýär. Ýöne Singapur diýip adynyň tanalyp başlanmagy şo nämeden başlaýar? 19-njy asyryň başyndan şo Angliýadan nämeler gelýär. O wagt Angliýa näle diýen iş adamı, ýöne döwlet iş adamı diýilýär da olar. Şu wagt bolsa, mysal üçin biznesmen diýilýär. Şoň ýaly bir adam gelýär. Stanford Raffles diýip
Olam şu Singapur'daki bir dünyanın merkezi de ota yankı transit yeri olan için. Dünyanın merkezi şu tayda port kurya, kiçik şehir, özden bir Tokoy batkalık yer oluyor başta. 60 tane mi ada var, küçük adalar. Şu tay bir port kurya, şu porttan sonra ösüş başlar şu tayda yankı söýda etmeyen üçün gelýärler, sonra o tay bir döwlet olmadığı için, bir yere bağlı olmadığı için yöne port açık bazar başlaýar şu tayda şu wagtda. 19. asrın başında nalog yok, içsat yok, açık bazar başlaýar. Yine ondan sonra yavaş ösüp başlayan Singapur, ondan sonra yankı 2. Dünya Urusunda yanlışmasam şu Xitay nämetde gelýär. Ya Xitay diýen başlan Japonya gelýär. Japonya ile Singapur'u Japonya'dan son 2 yıl Japonya nämesinde galýar Singapur. 2 yıldan sonra yine 2. Dünya Urusu gutarýar. Ondan sonra yine nämeler gelýär, şu Angliçanlar gelýär. Şolar bilen nämetde. Indi iň sonunda Singapur'un esasy şu günkü Singapur'un tarihan 1959 ýylda başlaýar. Olam Lee Kuan Yew diýip bir nämesi bardy, şu birinji premier ministri Singapur'u men öz başlyk etjek, garaşsız etjek diýip söz berýär we şeýdem siýasaty girýär. Ondan soň Singapur'da şuňal näme bolýar-da, Singapur'daky adamlar näle diýin, o taýda yerli halky ýok. Singapurlu diýip bir halk ýok. Xitaylılar var. Hindistanlılar var, ondan sonra Malaylar var. Şolar ýaşaýar. Soňam hemmesi şolaryň şo taky işlemeni söýda etmene gelen adamlar. Ýanky yerli halky ýok. Hiç kili ýok. Soň indi şo yerli halk ýok, ýöne bir yer var, port. Lee Kuan Yew onu bir döwletde diýaly gözüne getirip bilmeýär. Özem ýuridiskini otaryp gelýär şo Londonda ýalňyşmasam. Ýöne şo döwlet diýip gözüne getirip bilmeýär şo taýyny. Sebebi halka gidip sorasan, sen kim diýsen men Xitaydan olsa Xitayly ýanky Xitaylara özüne Xitayly diýe öýlerem Xitayda, öýlerem var Xitayda. Ýöne özleri şo taý 20-30 ýyl bolupdyr gelip işläp ýörler, gazanç etmek üçin. Ýa-da ýanky tijaret eden adamlar var. Tijaret eden adamlar hem gelýär, bir ay, 2 ay galýar, izne gitýärler. Şeýtirip Hindistanlılar var. Ýöne yerli halk ýok. Ýanky şu Singapur menkine men watanım diýjek adam ýok. Indi soň şol nämeni döwlet bolup bilmejegine bir hili döwlet bolup biljegine inan bolman soň näme bilen birleşýär, ýanky Malaylar bilen birleşýär. Ondan soň Malaýa diýip bir näme emele gelýär şonda da. Olar bilen hem 2 ýyl mı näme 2 ýyldan soň aýrylýarlar. Ýanky içindäki halk bir-biri bilen oňuşup bilmeýär we aýrylmaly bolýar. Onam şu Malaýaň özü olar aýrýar. Bize siz gerek däl diýe. Yine Edil Türkmenistan esirden ayrılışalı. Hiç kili işsad etmen Singapur'am öz başına bir özü galya ortada. Hiç kime gerek değil. Yine şeýtdirem garaşsız olya. Indi şondaki indi problemalar, birinci problema halk yok. Ýanky Singapur'da özünü Singapurlu diýen adam yok, halk yok. Dilem otayda 4 tane dil var, 4 dil şu diller ulanylýar. Her ýanky nämesinin kwartalyň öz dili var, şo diller näme dilýär. Belli bir dilem ýok. Soň indi ýanky Lee Kuan Yew birinji adyny ütkedýär. Oň ady Gary ýa-da Henry mi, Gary mi biri toşny ýadymda ýok şu wagt. Adyny Lee Kuan Yew diýip ütkedýär. Olam ýanky şo nämelere Xitayly köp bolan üçin siýasata geldi, siýasatda ses almak üçin adyny ütkedýär. Şeýtdirem ýanky Lee Kuan Yew bolýar ady. Ondan sonra şu seçimlerde kazanıyor. Premier minister bolýar. Birinji nowatda onun özünün aýdan zatlary var da, men diýdi berdeki adamlar aýna halka diýdi, Singapur'un halkyna. Bular diýdi edil Westminster'da ýaşaýanlar. Men bir zat edip şulara Singapur meninki diýip aýtdyrmaly diýdi. Ýani şu maksady bolýar. Adamlaryň her birine Singapur'u benimsemesini problemany çözmeli bolýar. Şo soraw öňüme çykdy. Birinji öňüme çykan soraw diýe we şonu çözmek üçin hem näme diýe? Şo taýdaky adamlaryň hemmesine öý paýlap berýärler ýaşamak üçin yer, jaý, kwartira. Ýanky döwlet jaýlary gurýar, adamlara paýlap başlaýarlar we 20 ýyllyk hem näme berýärler. 20 ýylda töläp ýanky kredit berýärler, 20 ýylda tölemeli. Olam näme üçin 20 ýylda? Ýöne 20 ýylda kelle bilen aýdylan zat del. Şo wagtdaky şolaň töleýän arendasyny hasaplaýarlar. 20 ýylda bir sany jaý alyp boljak da töleýän arendasyna.
Soň indi ýanky arendada kwartirant olup oturan adamam hem arenda töleýär 20 ýyldan soň sobstweny öýü bolýar. Ine şeýtirip şo taýda halk döredilýär. İkinciden işem şo taýda döwlet dili diýip ingliz dili kabul edilýär sebäbi 4 sany üýtgeç diller var, 4 sany kulturlar var, 4 bir-birinden tapawutly bolan ýaşaýyşlar var. Şolary birleşdirmek üçin hem ýanky dili, döwlet dilini, ýanky ingliz dili hemmesinin arasında az olsa da bilinýän üçin şo ingliz dili näme edilýär we döwlet dili okullardaky sapak bolsun, universitede bolsun, beýlekçide bolsun, şolaryň hemmesi şo ingliz diline geçirilýär we şeýtirip halky jemleýär bir ýere. Şo dilin nämesinde jemlenýär. Ondan soň indi Singapurda gazylyp alınjak hiç sat yok. Ekarançılık yeri yok. Maldarçılık için yer yok. Hiç sat yok o taýda. Indi ne edip, indi yaşamak için pul gerek. Halka seretmek için, karın doyurmak için pul gerek. Pul olmasa işem olmaya, işem tapmalı onun için adamı. Ondan sonra yankı näme edilýär? Näli sistemi olanylýar Singapurda? Singapur seretdiýär da şerýurtlarda işken, yankı ulakan firmalar vardı. Önümçülük bilen näme etýän. Ýöne önümçülük firmalarına işçi etmeye. Näli işçi? Okuýply işçi diýeýin men. Yani işçi diýende o ýöne bir yankı myşsan güýji däl de akıllı bir döredijilikli işçi gerek. Şoň ýaly işçi ýok. Dünýäde şu wagtdan az oňaly işçiler. Soň Singapur şo problemany çözýär. Diňe özü üçin däl, hatda dünýäň problemasy diýip bolar ona. Singapur diňe bilime, ilyma östürüp şo halkyna bilim, ilym berýär we iş edip ine işe başlan wagty şolar. Hakykatdan dünýäň beýlek ýerlerindäki adamlardan işini has gowy, has yankı hili ýokary bolýar da edýän işleriniň. İslendik önümçülükde de. Şonda yine şo Singapurda iň esasy şo bilim bilen adamlaryň okuýplygyny arttyryp daşardan ýatyrymjylary çekýär-de. Eýem biri soň näme açjak bolsa, yankı bir zawod açjak bolajak, bir zat öndürjek bolýar ýa-da özünde aýdaly kömür çykýar ýa ýene bir zat çykýar, şonu paketlemeli bolsun ýa-da täzelerini işlemeli bolsa, yankı näme işçi gerek-de. Kaliteli işçi gerek. Ol işçi nerede var? Singapurda var. O taýda soň yankı zawodlar gurulyp başlaýar, fabrikler gurulyp başlaýar. Ondan soň yankı transit diýdik de, port diýdik. Singapur şol başda ýene 19-njy asyryň başynda diýdim, yankı işgili nalogsuz söwda edip bolýardy. Singapurda şu günkü günde de şo zady dowam edip gelýärler. Sebäbi transit ýeri bolan üçin, mysal üçin Hindistan bilen Hytaýyň arasynda özara söwda eden wagtynda iki döwletiň Hindistan gönü baryp Hytaýa öz önümini satsa nalog töleýär. Ýöne Singapura getirip Singapura satyp gidýär, Hytaýlan gelip Singapurdan alyp gidýär, işgili nalog ýok. Ýöne ortada ýene Singapur elbetde öz interesini hem goýýar orta. Ine şeýtirip naloglar minimalny näme bolýar? Açyk bazaryň nämesi de ol. Olam eýem kimi çekýär? Yankı söwdagerleri, ticaret işçilerini Singapur özüne çekýär. Pul çekýär, pullu adamları çekýär. Ama şol adamlarda da pullar var da. Pullar hem şolaň elinde, olar hem şo Singapur çekýär. Sebäbi şolara şoň ýaly mümkinçilikler döredip berýär Singapur. Näçenji ýyl Singapuryň isleseňiz şo internetden zatdan nämeni ýazyp görseňiz hem umumy hasyl ýa-da GDP diýip ýazsaňyz hem Singapuryň nämesini görersiňiz, grafikasyny görersiňiz we grafikasy şoň näl diýen diňe ýokary gidýändir. Özem bir hili beýlek döwletler ýokary aşak bir hili hem ýuwaş artdy Singapuryňky. Şu näçenji ýyl ýalňyşmasam 90-njy ýyldan soň hasam näme edip başlady da ýokary gidip başlady. Hatda şu ýaňa maýdyp 91-nji ýylda 45 milliarddan şu günkü 372 milliard dollara çykdy da şu umumy hasyly. Milli içerideki hasyly şu Singapur'un içindeki umumy hasyly çoň ýaly arttyryldy. Indi Singapurda sapara men bu zatlarda şu zady gördüm da bir bulaň näli bir formulasy var. Birinciden Singapurda yaşayan her bir adamı näli diýsem kem bilim bilen üçin edýärler we garantiýa berýär şoňa Singapuryň döwleti. Her bir adama okulary platny
yine şol sadikten başla yankın orta mektep ondan soň üniversitede kolejleri hemmesi töleýän yani çağa töleýär. Indi tölemeýäniň sebäbini berdi men şundan göre Singapurda men näme diýdik ine ýaňy nalog az diýdik. Nalog az bolsa o pul nalogdan garşylanýar. Ýöne nalog az alsaň şu okuwyň pulundan okuwçyň özünden almaly bolýar-da. Ýöne okuwçyň özünden alsa da Singapurda şuňaly bir nämesi politikasy bar eken bilim nämesinde. Mysal üçin aýdaly men maşgalamda aýlyk girdeýjim $1000 pes bolsa 1000-2000 dolar yazılıpdır. Olam ailedeki yankı maşgaladaki adam sanına bağlı. Yankı 4 kişi olsan misal üçün $1000 az olsa ailen sen çağalan o koydan da olara hatta stipendiya da verýärler. Hiç hili pulamalan oklar nämesine şu kitapları, depter, ruçka semmesem oku nämelik şu okul töleýär şolary okul garşylaýar. Aylyk girdeýjin $1000 az olsa. Yani elbette ýa-ni başda aýtdy, aýlyk girdeýji o taýda adamlaryň aýlana aýlygy ýankı $100,000 ýetdi diýipdi. Olaryň okuwynyň tölegleri hem aýlyk $20, $25 o tölegli diýse oňa näme diýip pikir etmän o ýokary nämeler bahalar töleýär diýip. Iň gymmat universitetleri aýlyk $200 şoňa tölegli universitetleri. Indi näme ýankı formulany aýdyp oturtdym men. Şu formulasynda işçileri, yankı öz halkını gramatını taýýarlamak, her bir adamın o çağalyk nämesinden başlaýar da 4-5 ýaşyndan eýen başlanýar. Hemmesini şu gramatını taýýarlamak. İkinciden yankı ticaret edilende, sövda edilende her näme ýa-da transit bir näme bolsun. Naloglaň iň pes seviyede, nalog az alýar, yani minimumda nalogu. Misal üçin käbir döwletlerde 4-5 san nalog vardır. Singapurda şu 2 sanydyr. 2 san nalog bilen işi bitirýärler. Ondan soň üçüncüsü adam şu Singapur'un sen howpsuzlugyna garanti bermegi. Howpsuzlugyna garanti bermegi demek Singapurda kanun yazılan olsa şu kanun hukmany suratda işleýär-de. O hiç hili gaçyp bolmaýar. Hatta ol yine näçinji ýyl 92 mi 94-nji ýyllarda şu Singapurda bir sana Amerikan vatandaşy Singapura gelýär, Singapurda maşinlara kraska sepýär. Yani kraska sepýär diýende yazı yazýar kraska bilen. O balonçykda. Singapurda kanuny hökümet däl başgasy däl Singapurda şu kanuna gözükçülük edýänler ýankyny tutup jenayat jogapkärçiliğine çekilýär ve o taýda Singapurda şuňaly bir zat bardyr. Näme jenayat etseň hukmany suratda şoň ştrafy bardyr, tölemeli pulu bardyr. Ondan soň türmäge basyl bolsaň türmäge basylýan ýa-da başga hili cezalar da bar Singapurda. Ona da şu tölemeli pulu töletýärler. Olam ýalňyşmasam $100,000 ýaly pul bolýar. O pulu tölen soň ýankyny näme etýärler? 6 sany şu gamçy bilen urmaly edýärler-de arkasyna. Sebäbi kanunda şu zat ýazylypdyr. Ine onu Amerikan Singapurdaky pasolstwasy birinji şoňa garşy çykýar. O Amerikan vatandaşy sen hakyň ýok, ýene näme. Ondan soň hatda Amerikan şu wagtdaky prezident neçe baryp ýetdi bu zat. Ve Amerika ide biz de Singapura onu ettirmeýäs diýär. Indi ol Amerikada ol oglan bilen işi ýok da onu eden adam bilen ýöne öz güýjüni beýlik döwletleň nämesinde pesa gaçyrmamak üçin, awraýyny gaçyrmamak üçin şonu şu taýdan hiç hili issat etdirmän çykarjak bolýarlar-da. Şonda şu Singapur'un ýa hukuk gorajysy ýa-da şonu suud eden adamyň aýtdy-da siz diýenem üçin diýe Singapur vatandaşy eger şu cezany alan soň şu zat uýgulanýan bolsa Amerikan vatandaşyna näme üçin uýgulanmaly däl diýe-de. Sizin näme tapawdyňyz bar bizden diýe ýa-da bizim sizden näme tapawdyňyz bar diýe. Bizde kanuna ýazylypdyr diýe şolam ýerine ýetirilýär. Besprikasona diýe. Kim bolsaň şo bol diýe. Yine ettirip şonam özem o gamçy diýende näme diýen aýdylyşyna göre 3 gamçydan soň eýem adam özünden gitýän eken-de yani huşunu yitirýär diýerler. Sebäbi yani ağrısı ören erbetmiş-de näme. Soňam şu bir sapar degen wagty şu bir saparda eýem kesýär diýe degen ýerini arkaňa urýarlar diýe. Ýöne şoň ýaly bolsa da şu kanunyň işleyişini şu Singapur şol wagt bütün dünýä görkezdi. Ýani Amerikan bir watandaşyny öz kanuny bilen suud edip soňam cezasyny çekdirdi da şoňa. Bu zat näme? Singapur üçin müň pozitiv taraplary
indine söwda eden ulu firmalar var, beýlekler var. Olar hem şoň kanuny okaýar we kanun ýerine ýetirilýän bolsa, şo derejede ýerine ýetirilýän bolsa, onda sen ol Singapur'un kanunu sana garanti berýär, bezapaslygyny, howpsuzlygyny garanti berýär diýmek. Ol ören dünýäde barmak büküp sanaýmaly döwletler bardyr, oňa ýaly garanti berip bilýän ýerler. Gallandiya şoň biri. Hawa. Ine Singapuram ine şu formulany näme diýär? Birinciden ılımly, bilimli, ýanky ukyply halk, işläp bilýän, döredip bilýän halk. İkincisi kanunyň ýanky işçe berýän garantisi. Üçüncüsü hem naloklarynyň iň minimal seviyede, ýani iň minimal nämede bolmaly. Ine şu 3 zat Singapur'u şu günkü güne getirdi. Şu wagt dünýäde köp döwlet näle diýsemkem, zawidowyt etdi Singapur'un ýanky üstünlügine. Inanar ýaly elde 40 ýylyň içinde, men bu aýdan zatlarym 40 ýylyň içinde edilen zat. Indi Türkmenistan 91-nji ýylda garaşy bolan bolsa, näçe ýyl boldy? 30 ýyl bolup gelýär-de. 30 ýyl bolup gelýär. 30 ýyldan 91-de de aşakdy. Hawa, indi biz hem özümizden soramaly. Ine biz näme etdik vatandaşlar? Şolaryň indi artykmaç eden zady ýok. Ine şo taýda da halkam ýokdy. Ya da Singapurlu diýen zadam ýokdy. Bizde ne vatandaşlar öz aramızda şo Maralı diýdi, ýene Daşoğuz, Balkan şoňaly bir tire taýpa nämesi bar da, düşünjesi bar da. Ol adamlar hatta oň ýalam däl. Ýöne biz özümize türkmen diýip bilýäs, biz türkmen diýäs, Türkmenistanly, türkmen ata-babalarymyz şo taýda. Biz o taýda gastinsada däl. Ýöne bu Singapur'un halky gastinsada ýaşaýardy. Ve şo gastinsada ýaşaýan adamlar özleri Xitaylı, Hindistanlı, aslam şo taýdan özleri biraz şo taýda gazanjy izlerine gitjek adamlar bir döwlet kurdy. Ve Guran devletinem ýöne açıp teredip göreňine internetten zaten Singapur ýazyň. Hatta şo taýda ene näle diýsemken edýän işlerinde dünýäň iň bir dünýä belli bir botaniçiski nämesi bar, parky bar. Dünýäde hemme agaçlaryň ýanky ösümliklerin görnüşleri bar diýip aýtýarlar da. Singapur'da. Soňra mine men bir 2 sany Singapur'a gidip gelen bir näme bilen birleşip gördüm da Singapur'da. Şolaryň ağzyndan eşiden zatlarym tertip düzgün diýsen şolar Singapur diýip aýdar. Sebäbi hakykatdan hem tertip düzgünüň hem iň bir näme ýeri Singapur. Hiç hili kanun bozma, oň ýaly zadyna gördüňiz maşina ýanky balonçykda kraska sepen üçin näme diýerler. Kanun bozma hiç hili ýok. Soňra şu zadaýdan korrupsiýa diýerler. Türkmenistanda korrupsiýa bar, şoň üçin düzelmeýär. Singapurda Türkmenistandakyň şu wagtdakyň 5 gat korrupsiýa bardy. Bundan 40 ýyl. Indi şo korrupsiýaga garşy göreşim Singapurda näle edildi? Lee Kuan Yew şo näme gelen soň premier ministr bolan soň korrupsiýaga garşy göreş diýip bir näme döretdi. Olar hiç hili bir ýanky näme de bagly däl, näle diýsemkem, kaziýete de bagly däl, ýa-da bir ministrlige de bagly däl. Özleri adjelni islendik adamy şotlaryny barlap bilýär, nirde näle pullary bar ýa-da ýanky pullarynyň nire gidip nirden geleniň hemmesini barlap bilýär, maşgalasy, garyndaşlary, dostu, klasdaşı hemmesini barlap bilýär we hiç hili misal üçin order almalydyr, ýene bir zat almalydyr. Şu wagt Türkiýede ýa-da beýleki döwletlerde şo zat etjek bolsa, ýöne o taýda onu etmeýärler, hiç zat almaýarlar. Göni işe başlap bilýärler, korrupsiýony, ýani korrupsiýa garşy göreşen nämes topary. Özem şolaň eden birinji başda şo işe başlamakdy. Şo premier ministr bar ine Lee Kuan Yew. Şoň garyndaşlaryny türmäge basyp başladylar. Sebäbi oň özem aýtdy-da, eger korrupsiýa garşy göreşjek bolsaň diýe, iň ýakyn dostuňy, iň ýakyn adamyňy ýa-da doganyňy diýe türmäge basmana taýýar bol diýe. Diňe şonda korrupsiýany eňip bilersiň diýe. We aýdyşy alam özem başlanda şondan başlaýar. Iň ýakynlaryndan başlaýar. Eger korrupsiýa eden bolsa, kanun aýtdy, işleýär diýip. Ine kanunyň konstitusiýan güýji. Kanunda näme ýazylsa sen o taýda kanunda korrupsiýa mysal üçin şuňa ceza bermeli. Ýöne prezidentiň garyndaşy bolsa ceza bermeli däl diýip hiç zat ýok. Ceza bermelimi? Bermeli. Hatta sen prezident olaý. Şo taýda şo Lee Kuan Yew'nyň özüne barlaýarlar. Özüni barlamana da haky bar we barlaýarlar hem şonu. O näme o gurama prezidenti değişirler diýilýär. Hawa. Şeýle bolýar. Hiç kime değişdi däl.
Hawa. Başka Saparaga men bu hakynda aýtjak zatlarym. Şoňa alarak Singapur barada men bilýänlerim Saparaga. Sizem goşjak zadyňyz bar bolsa. Debe ben ülkemde goşjak gel ýöne Türkmenistan bilen bir ýöne deňeşdirip görüň diýip ýyleşlem ben haýyş etjek. Ne okak görüň, deňeşdirip görüň. O ýanky döwletiň başyndaky oturanlaram okak görsünler, deňeşdirip görsünler edýän zatlary bilen. O biz aşağı wesiýet, olary ýokary wesiýet. Dünýä ýokary wesiýet. Bizim ters taraf aşağı. On sebäbi ne ýokurky gatlaryň şu nadanlygy da. Yani ýetaty nemeleri belläwen bilen oklar aksentir demet bilen oklar da. Ne bilim. Bizimkiler truwaşdan bilimi ýok edip başladylar. Onun bilili adamlary ýok edip başladylar. Entek şoňda geler Saparaga. Şu wagt Türkmenistanda bolýan zatlary. İkinci bir ýanky Ruanda hakynda da aýtsak diýende wagtymyz barmy? Bar. Wagtken ya diýen sen gurla vermeli neme aýdyň. Indi ikinci bir näme bardyr? Ruanda, Saparaga siz Ruanda bir girişini bir maňa aýdyp berseňiz. Ne 1994-nji ýylda Ruanda'da kırılış bolýar da genotsit 800 000 adamyny öldürýärler de 800 000. Ödem çoğu at 5-6 milyon halky bolmaly. O Ruanda'nın ýanky nemesi halk nemetinde iki bölünýär. Tutsu diye elekam Hunt näme diye bir türlü gady var Hunt diye. Hut diye mi? Tutsi Hutu. O şolar ne aňyrdan gelýän ýanky nemesi keselliğin mi ya yarasıyn mi bir agyry soň bir-birini gyryp başlaýarlar da. Ne şolar ýalak bir genotsit bolýar. Şondan soň halk fronty ýalak bir front demedip o saýda bolýar. Şeýdi ýurdun nemesini tutup başlaýarlar da. Şu ýöne şu neme gelen şu genotsitde ýeli barlaň hemmejesini cezalandyrýar da. 2 milyon adam bar adam. Cezalandyrylýar. Öldürülýär diýen ýalak. Ölüm cezasy. O da 6 milyonyň içinde şu wagt 6 milyon ekenne. 2 milyonyny genotitde ýeli barlary cezalandyrýarlar da. Ne iqtisadiýaty başlaýar da. O kıyın ýagdaýlarynda neme diýär? O köp partiýalyk baý bolan ýöne uslowny bar. O taýda da bir diktatura meňzeşerek neme gidiýär? O şu bir adam da şu ada şeýlem. Ona da Saparaga diktator diýerler de näl diktator? Ýöne halkam şonu goldaýar da. Sebäbi şu wagtdaky şu premier ministri şu taýynyň şu ýanky ýurtsever front, ýurtsevenler mi ýurt diýen front diýip ýanky front düredilýär. O Narodny front. Hawa. Şolaň lideri bolmaly. 94-nji ýylda şolaň lideri boldy. Şolam gelýär, sebäbi olam halas edýär-de şu döwlet halas edýär aslında. Şondan soň şu premier ministr bolýar şu günkü güneçe şol olam diktator diýip aýtýarlar bar elbetde ýöne diktator diýse de halkyndan ýanky soralan wagty näme edilen wagty halkam emmes şonu goldaýar.
Deme ýöne biziňki alakda bizde de halk gollaýan ýaly edip görkezýärler da. Yok, bizde halk ol ve yöne 7% diýip. bizde sapara hem mer yapık bir hili näme da hiç kim girip bilen çıkıp bilen. Yani Ruanda'da jurnalistler hem gezip diyor, turistler hem gezip diyor, kim giyecek olsa girip çıkıp olar zatları näme açık yani. Hemme näme. O investisiýa da gelýär. Ödem Hava. kanunlara bir işliye. Hava. Kanunlar işliye näme der şu wagtym. Türkmenistan diktatorial der de. Neme ben geçen nemeden bir soru göreyin. Nemede köp partiyalık mıydı? Singapur'da. Singapur'da köp partiyalık yok, köp partiyalık değil. Singapur'da 2-3 sanı parti var. Şoların arasında hemişe nämetde ýöne şu Lee Kuan Yew näme Halk Hareket Partisi mi diýäme, men onu İngiliz dilinde okan soň sapara türkmençesine dolu periodu edip bilmem. Şoň partisi ýa-ni parlamentyň 65-70% şoň partisi nämetde. Meclisiň diýin. Meclis bolýan türkmençe şu meclisiň. O taýda da köp partiýalyk ýok. Ýöne Singapur'un saparagy döwlet guruluşy şoň ýaly. Singapur'un döwlet guruluşyna indi ýakyndan işden ine gyzyklanyp vatandaşlar şoňa siz hem gyzyklanyp görseňiz o taýda oň ýaly bir köp siýasy näme ýok saparagy. Sebäbi men o maýdandan şol partiýalar ine saýlawlar ýene nämeler hazynaň boýnundaky bir topar çykdaýjy ýükdür olar. Singapur'da hazynaň ýazada pul çıkaran okşan içinem yok o taýda dörep bilen okşan ýaly zatlar. Olan işi hemme adam hatta Singapur'da şundan misal bereýin-de Singapur aýda indi her döwletiň özüniň nämesi bardyr bir özüni daşary ýurtlara tanatmak üçin birinji edýän işi howa ýollary. Misal üçin Türk howa ýollary Türkiýany beýleki döwletlere tanatmak üçin şo taýdan ine turist getirmek üçin şoň ýaly nämedir Türk howa ýollary urýar. Maksady näme? Özünü tanıtmak. Näme diýerler? Image. Adyny näme etmek. Hawa. Şoň ýaly hemme döwletde bar. Ýöne Singapura gelýän Singapur hawa ýollary bar. Ýöne Singapurun hawa ýollary gurulan wagt aýdýa da eger diýe Preble getirmese 2 ýylda 2 aýdan soň şunu diýe ýaparys diýe. Tapara oň ýaly diýmek islendik bir investisiýada 2 ýyldan başlaýandyr. Girdeji 2 ýyldan alarsyň ýa-da 2 ýyly planlarsyň. Investisiýadan wagtyň. Singapur şu özüniň ady üçin bolsa da şonu ady üçin diýmeýär, maňa diýe at gerekdir, maňa pul gerek diýe şo taýda da. Şo Singapur hawa ýollary we aeroportu guran wagty şonu gurulan näme bolýar da ulakan bir firma. Firmaň ýolbaşçylaryna Singapurun parlamenty aýdýar ona. Eger diýe 2 aýda diýe hiç kile girdeji getirmeseňiz diýe onda diýe bağışlan ýapylarsynız. Işlemeýäňiz. Gerek däl diýe girdeji getirmese diýe. Singapurun şoň ýaly bir politikasy, şoň ýaly bir siýasaty bar. Ol oň ýaly saýlaw ýa-da ine Amerikada şu wagt görýäňiz entegem izniň dawasy gidip oturda. O zatlaryň bir topar näme çykdyjylary bar. Ýöne Singapurda hiç kaçan şoň ýaly zat bolmaýar. Diňe iş, saýlaw bilen oň ýaly bir näme etmeýär. Firma ýaly işleýär-de. Hawa edil firma ýaly işleýär. Nämesem şoňa mümkinçilik berýär da ilatam 6 milyon mu şu wagt. Nire ýazdym men? 6 milyon, 6,5 milyon şoň ýaly bir ilat bar diýip bilýän Singapurun. Ve territoriýasy kiçik bolan üçin şoňa mümkinçilik berýär. Ve halkyna ýan gaýdyşmy ýaly, bu 40 ýylyň içinde o bilim bilen näme bilen hemmesine ýanky ýokary hilli işçi diýip ýetişdiripdirler. İşçi bolsun, ýanky döredijlik bolsun. Hemme islendik zady edip bilýärler şo taýdaky adamlar. Şoň üçin olar ýanky siýasy nämesi beýleki döwletlerinkinden tapawutly. Yer bilen asmança tapawuty bar diýip bilýär. Gul ýetişdiren okdanyň adam ýetişdirýär, spesialist ýetişdirýär. Yok. Elbette o gul ýetişdirmem yok. Hatta ine Singapurun özünde şoň ýaly güýçlü nämeli bilimli adamlar bar. Daşary ýurtlara gidip işleýärler. Ýene izne gaýdym gelýärler. 5 ýyl 10 ýyl işlen soň Singapura da gaýdyp gelýärler. Ya-da daşary ýurtda okap soň Singapura gelip o taýda işleýänler hem bar. O taýda hiç kili näme ýok. Ýanky siýasy nämesinde partiýasy az diýmek bilen adamlaryň azatlygy ýok diýmek manasyna gelen o. Ýani halkam şo zady işleýän nokta. Her kimiň öz etmeli işi var, kanuny var, konstitusiýasy var.
bizneste ya da şu ekonomikasında belli bir formulaları var. Diňe şu formulalarla hem işleýärler. Formulalarym ýa-ni aýtdym ine, eň esasy formulasynyň biri bilimli nesil, bilimli halk, kanun ve garanti berýär şu her bir edilýän işe işçe. Şoň ýaly. Indi Tapara Ruandany näme deldi? Ine Ruandany aýtdyňyz 94-nji ýylda näme boldy? 94-nji ýylda 800 000 adam öldürildi diýerlerim bar. Käbir çeşmelerde 2 milyon neçe çykýar şu. Indi 94-nji ýylda ýalňyşmasam şu 5 milyon halky galýasy we 7 milyon näçe bolýar şu ondan soň 5 milyon 700 mi 5 milyon 600 halky galýada 94-nji ýylda şu näme? 90% owu hojalyk bilen meşgul ekenler şu wagtda. Hawa. Indi şu wagt Ruanda, Afrika naýdotyn adam başına düşen ýanky milli hasyly $775. 94-nji ýylda da $120 ekende. $120'dan 94-nji ýyl 26 ýylyň içinde şu wagt näçe bolýar? 5 gatyna çykypdyr. 5 gat, yani 5 esce ul olup bilipdir şol döwlet. Ýanky şol genotidi geçen döwlet. Berde Ruandanyň watandaşlar size maslahat berýän Okan Öwreniň nämesini. Menem onça bir näme köp okumadym da ýöne käbir hatta kitaplar, zatlardan bar ekende yazılan bu zatlar hatında. Ruanda'da sapara şoň ýaly bolýar bir halky var. Esasy işleri ekrançylyk, bir maldarçylyk bolýar Ruandanyň işi, halky, taryhy. Soň indi ýanky maldarçylyk bilen mal ýetişdiren ýa-da haýwançylyk bilen meşgullanýanlar birazjyk baý bolupdyr. Olara Tutsiler diýilýär. Tutsi diýip at berilýär. Beýlekler hem ekrançylyk, olar hem Hutu näme diýilýär, at berilýär. Tutsiler Ruandanyň içinde baý diýmek, Hutular hem garyp diýmek manysy bar da. Ine şoň ýaly ýaşak gelipdirler. O bu atlary bulara haçan soň bulara tire diýip başlaýarlar. Ine Tutsi tiresi ýa-da Tutsi taýpasy, Hutu taýpasy diýip taýpa diýip başlaýar. Ona edenem Germaniýa. Germaniýanyň koloniýasynda bolýar da Birinji Dünya uruşuna çelini, uruşundan soňra çelini. Şo Birinji Dünya uruşuna Germaniýa ýeňilýär, ondan soň çykýar olardan. Näme geçýär? Belgiýa geçýär. Belgiýanyň elinde bolýar. Belgiýada seretde bulan içinde Germaniýa hem aklyna ýanky nämeni salypdyr da Tutsi Hutu diýip. Şonu ulan ýa-da bulary şey diýip bölüp başlaýar. Tutsilere köprek näme berýärler? Näme diýsem ki, mysal üçin Tutsilere okatýarlar, hukuk berýärler, hak berýärler. Hutular hem işleýär, okumaga haky ýok. Ýa-da ine bir ýerde bir başlyk bolsun. Ya da şu wagtda şu padşahlary diýeli, karollary diýeli, diňe şu Tutsilerden saýlanýan ekende. Ýani haýwançylyk, maldarçylyk bilen meşgullanýan taýpasyndan. Ýöne aslında şu ikisiniň sapara hiç hil tapawy ýok. Şu maldarçylyk bilen meşgullanýan adam mallaryny satyp ekrançylyk eden bolsa Hutu bolardy. Ýani hiç hili zat ýok. Ara şo bir millet ýöne bular taryhyna seretseň. Bulan kellesine şo zady guýýarlar da sizine bu ýaly size bu ýaly diýip. Hawa. Iskusun. Şoň ýaly diýip kellesine guýýarlar. Ýanky daş düşmanlar. Sebäbi olaram bilýär, eger adamlary dolandyrjak bolsaň, upravlýat etjek bolsaň, olaň arasyny bölmeli. Başga hili upravlýat edip bolan az bir halky upravlýat edip bolmaýar. Şoň üçin arasyny şey diýip bölýärler. Ondan soň ýanky Tutsi diýenlere ta şu o wagt karollyk bar da, şu karollyk ýykylyp ondan soň respublika nämesine geçilýänçe şolar öňde bolýar da. Respublika geçen soň ýene ýanky Belgiýa, Fransiýa näme diýär? Indi Tutsileriň haklaryny alýarlardan Hutulara berýärler. Indi Hutulara haklar geçen soň bular aýtdy, Hutular hatda Tutsini öldürse de olar türmäge bassan ok hiç edilen o hakkı bar da. Şey dip olara hak berýär olar, ýa daşka düşman berýär de o hakkı. O hakkı beren soň olaram Tutsileri bir hili hakkım bar diýip öldürben bilýärler, okullara salmaýarlar ýa-da şoň ýaly edil ul ýaly näme başlaýarlar da. Sebäbi öňe beýlekleri aýryp ýokarda tutdular, indi hem aşagda durarlar, indi siz ýokary çykyň diýerler. Olar soň bulardan beter edip başlaýar. Ondan soň
Yine şoň ýaly näme edip şu adam 94-nji ýyla gelýär, 94-nji ýyla elbetde tutsilerin köpüsi daşary ýurda çykýar, daşary ýurda ýani daş goňşy döwletlere gaçýarlar. Sen gaçmasaň seni öldürýärler, öldürsede de hiç sad edilen ok, hiç kime arş şikaýatyny aýdyp bilmeýän, haky bar olan. Şolaň ýarag nemelerinden bol ýa kılşýalak zatlary bar, näme diýilýär şoň adyny? Menen bilem o bir hili et çapdan näme ýaly. Şonam şu belgeden ýörüýte dakar edip getip berýärler-de. Bu hemme je gurnolan bu. Belgiýadan gelýär ya Fransiýadan, Belgiýadan. Şu wagt Fransiýanyň goşup näme edip görler, Schleswig diýär-de şu wagt. Şoň pulundan Fransiýa töleýär ýöne, ýaralan pulundan. Yine şeýtdir vatandaşlar bärde sereden halky näme etdiler? Gül ýaly ýaşap gören halk şol taryhyna seretden ikisiniň arasynda tapawdy ýok. Biri maldarçylar, biri ekrançylar. Başga hiç hil tapawdy ýok. Ýöne ikisiň belki şolaň näme olanan bardyr. Dogan mysal üçin seňine jigin ekrançylyk bilen meşgul bolan, sene maldarçylyk. Ýöne belli bir ýerden geçýär, aradan bir 30-40 ýyl sene tutsy bolýan jigin hem hutu bolýar. Şoň ýaly edip bölünen halk bolar. Ýöne sapara iki ortada oyun näme boldy bärde oynalan oyun. Iň soňunda bir-birini düşman edip bildiler bular. Ine seni öldürsen hatta pasportlaryna şey yazdylar şu zatlary. Yani kimliklerine şey yazdılar da. Ondan soň 94-nji ýylda da şol daşary gaçan tutsiler näme diýe bir topor döretýärler. Ýanky Narodny front diýip. Şo toparam 94-nji ýylda şo nämeni üýtgeçek bolýarlar-da. Şo taýda adalaty näme etmek üçin, şo ýani deňligi hemme halkyň deň bolmagyny näme etmek üçin şo wagtdaky premier ministrini samolyotda gaýarýarlar, ýanky gonjak wagty. Şondan başlaýar ýanky hutular tutsileri öldürüp başlaýar. Özem näli bolupdyr? Ine telewizorda da, radioda da diňe şonu aýdypdyrlar da ine tutsileri öldürmeli we beýlekler çykyp öldürüp başladyr. Hatta goňşusyny öldürüpdir. Şoň ýaly näme edip ine näli diýsem, milisleri bolupdyr da şo hutularyň milisleri birden saat 8-de işe giden ýaly işe gidýärler we etmeli işem şo tutsileri öldürmeli. Öldürmek diýende de taýda arujaz adam ýok. Elinde belki ýanky bir agaç bilen urup öldürüpdirler ýa-da bir kiçik bıçagam bolupdyr ýa-da ýanky palta bolsun. O sizin aýdanyz gılıçjaly gılıjama däl ol, birazjyk gysga galyň näme. Şoň ýaly predmetler bilen adam. Burada ady bar da, men şu wagt ady ýadyma düşenok. Ýok bilýärdim. Şoň ýaly zatlar bilen sapara her gün ortaça 10.000 adam öldürilipdir da. 10.000 adam her gün öldürülüpdür şo taýda. Birden ine ýanky milis diýeni 7-de işe çykkan bolsa, akşam saat 8-eçe işi adam öldürmek. Öňünde tapan kimi tapsa ýanky pasportuna seret öldürýär diýede. Şoň ýaly adam öldürilýär. Ondan soň 90 gün mi 100 gün sürýärdi o zat. Iň soň şo ýanky daşardaky Narodny front topary içeri girip şolaram ýanky näme edip başlaýardy, halas ediş nämesi bolýar. Ýowaş-ýowaş halas edýärler şu adamlary. Näme beýlekler türmäge basylýar, köpüsi öldürilýär ularym. Özem şo nämesini suratlarda zatda goýupdyrlar da o çağa bolsun, aýal, garry, erkek hiç tapawdy ýok. Hatda ine göwreli aýallaram şo garryna ýanky elindäki nämeleri sokup çoň ýaly bir hili ören näme bolupdyr da. Wagşy näme bolupdyr? Adamyň etken işi däl ýaly bolup görünýär da ýa adam. Indi şu günde de şo edenlerden soraýarlar da, şo hutulardan, türmeden näme edip jurnalistler soraýar, näme üçin etdiňiz diýe. Bilemiz ok diýe aýtdylar, etdik, şoň üçin etdik diýerler-de. Sebebi aslında bilemiz ok diýmegen dogry. Nirden sebäp düşmançylyk ýok arasynda. Taryhyny sereden wagtyň düşmançylygy şo daşardakylar geldi de sizine üstün, sizem näme? Ine şoň üçin hem şoň ýaly boldy da. Özem şoň ýaly zat bolýar. 90 näçinji ýyl? 94-nji ýyl. Şo 94-nji ýylda o näme bolýar da o bir ýere yazdım, ýene ýadymdan çykdy. 60-njy ýyllar diýip aýdaýyn men. Şo 1962-63-nji ýyllar bolup biler. Şol wagt şoň ýaly kanunlarynda üýtgeçiklik edýärler, ýanky bir ýerde bir zat bolsa, mysal üçin aýdaly bir pajar bolsa, şoň günäkäri hökmany suratda tutsy bolýar.
Yankı Tutsi günahkar diýerler-de. Bir yerde başka bir cinayet olýar, Tutsi günahkar diýerler. Ve bir sana Tutsi günahkar bolsa olmasa şonu tutup öldürýärler. Ine şoň ýa zat bolýar. Men bärde sapara şu zat gözüňe geldi-de. Türkmenistanda ine aydaly bir güne yatan adamlar var türmede. Hiç kili günah etmedi. Ýöne şolaryň boyuna birinin günäsi basylýa türmäge gidýär ol adam. O Men açık olan zadım yine şu Ruanda'da bundan 50 yıl 60 yıl önkü şu 60. yıllarda 62-63. yıllarda bolan zatlar var yine. Şu Hutular bir cinayet ediyor. Olan oruna Tutsi'ni türmeye basıyorlar ya da Tutsi'ni öldürüyorlar da. Edil şu zatı şu Türkmenistan'da şu ümkünde edi oturuyor. Bizim şunu görüp oturuyoruz. Türkmenistan'da edi oturuyor. ödeme Türkmenistan bilen kendi paraleli vardır. Ne yankı tiri paralık bölünüşlük vardır. Onun deme yer bölüşü vardır. Ne daha şoğudlu diye, çerçoğudlu diye, o Balkanlı diye, Beydön bölüyorlar. Bolmasa onun ağırdan gelen tarihini bilen ok. Bolmasa o beş obluslar ne 7 tane Türk devletler var. Şolun hem beceden kubur yani tutsular yanak. Ödem bine Selçuklarına Meruf'tan te Bağdat'a çenli idare ettiler. Yani o da atları bilem yok. Türkmen bir yankı çölle gidip bir öğrenme. Bu milletlerlerin tire neymeler klanının cemi zat deyip ilmi işler var. Doktorskuyunu oran işler var. Şoları yalak edip. Düşünüyor musun? Ödem Türkmenlerden. O vaat rahmetli oğlu Şöhrat Kadirov deyip bir tarihçimiz vardır. Kandidat. Bilmedim doktorskuyunu orap yetişti mi yetişmedi mi. Ekspert deyip orta dev oyuncu eksperttir. Ölü yüreğinin tutup bir yerde. Ne şoları yalak başka da ken. Takmen yönü adını bilýänim neme diýenler. O eserlerini okak görseniz bir de şu Huttu bilen Tutsi edýärler de. Olar iki orada biz 5'e 6 bölýärler de. Ödüm ilmi demesinde. Sen daşıňa bir yapık yankı olaňa berýän yankı ilmi pişeti yankı iýmiti ene şoları yalak neme bilen. Onu ilim deyip demediler de. O yürüte dilyanını yani taşından seyretmeden içinde olsan biliyor musun o nokta? Yani şu atkı demedilenlerim şol. Yani akal tarafını östürüp beylek tarafına da işsat üns verme. Benim yanlış ona hiç çak oldum mesela. Ede çok tutsa bile neme yalak yürüte dilya. Yigreş dörödüler de beylek kaptırmış. Şoň ýazda dine bu zatları bareken ene Türkmenistan'ın şu atlı günü beýlek döwletlerin tarihinden mene sağ olun siz maňa aýtdyňyz şu zatları seredi okap gördi menem okadym hakykatdan ene Türkmenistan'ın kopyasy da ýöne indi bu Afrika döwletinde 94-nji ýylda sapara olan 30-40% okap ýazyp bilen beýlekler okuw ýazyw ýysat bilen okda şo derece pes bolan için şunu olara yankı bunu şahit edip bilipdirler de ayrımcılığı. Yani bizimkiler şu günkü günde de var da şu zat. Aydın yankı okap yadıp üniversitet kutoronun onu da yürütüp priyomlar vardır. Onu ondan meternemet buluyor. Okap bilen oldu şoňa okajak adını yazıp berýärler de. Düşünýän mi yankı Türkmen milletler yankı tirelerden klanlardan düzülen neme o deyip ilmi neme senem okuyan ne okawan bilýän ýazgyn bilýän de sen edebiýatyň şol literaturaň başka literaturada eliň ýeten ok sen demän serhedin ýapyk o ondan soň internet bolandy internetem ýapyk saklaýarlar şu wada çenli ýapyk 30 ýyldan soň internet ýapyk da Türkmenistan'da. O yankı badi dirjek bolup bir zatlar eden bolýarlar, olun ýöne
ağırlıklı halk yetecek yerine yetip bilen o. Ne? Şu tumutulardan ütköşük yerimiz yok. Bunun ediyen zatları şu. Hava edil kopyası entegem devam ediyor otur şu Türkmenistan'da şu at yine saparamen ne diysem ki yine şu yankı 60. yıllarda ona olan özlereden o başardı akıllar şoları indi kolonyası olan son şoları bir ayaklanmasın, nemetmesin, karşı çıkmasın deyip arasını bölmek için yankıyalı başlıkları, ministerleri olsun, beylekileri olsun hemmesini bir yankı tutsilerden koyup çıkkada ve beylek halkın olara iğrenç döretkeş edip. Türkmenistan'da şu günkü günde sapara nire varsan var, şu prezidentin bir karındaşının karındaşı, yani şu tohumu gelip o daşozun bir etrafında başlık olup oturuyor. Özü şu etraf hakkında bilgiye hiç adam bilen o. Yani şu adam özünün ediyen işini, prezidentin şu vakti ediyen işem, özü biliyor mu ki yankı özünün sonunun pasifestivalarını? Sebebi şu zaten bolup tıra tarihte. Aydın. Sen o daha şoğuzu biliyor diyen, şu oturun yerine de zat bilen ok. Men olon ähli büzmöýüniň, Bawarawň, Gökdepäň ähli kadir potensialini 5 varmaýalak bilýän. Nirden adam çykýanyny çendi bilýän. Şolary ýanky köne zamanna awaşnoýlar ýoklar bolýardy. Göwönüm satýanlar ýoklar. Şonun uly weripe beriljek adam şu taýdan kän çykýan nädir? Yektuk badır on hemmeje nemede waýdam ok bolar. Ine şu Berdi Muhammedowyň töweregine nemelerden şolar ýok. İň ulsy şolar ýok nemelidir. O urunnak. Men olar bilen kän işleşdim. Şotaň bilem soňay diýen. Adamlaryny içden tanam soňay diýen. O nemede 40 yıllık bir kalkoz vardır. Kerim Ahmet derdi. O yaşlı öyle atlı Tatar. Ne şu vurun oraya bulur adam olur yalak derliyetti. Şol oraya alak demesi vardır. Yor bulur ne edip devletine ne alır gen zattır. Bizim döwrümizde akala bir yerini eme Gökdepeli oğlan vardı näme de adı şuat ýadyma düşenok. Gökdepen raýkomy de soň obulsa nemetdiler de. Ol beyin yok. Bir önümçül adamsa beyin yok, beyin. Ýöne elinde wezipesi var, ne şu territoriýan men sorýan ýa-da. Oğlum sen soruyan olsan bu işlep ýören adamlar bu territoriýany terk etmeli bolýar. Ya da şeyle gynansak dene näl diýin şol hak hukuk bermekde Türkmenistan'dan şu atdy men bir mysal bereýin. Yine vatandaşlar şu indi iki Singapur ile Ruanda'nın ösüşünde en esası yankı rol oynan adam ikisine de yankı gelen hükümet bilime üns veriyordu. Bilimli adamı ama bilimli adamı bir hili öne çıkarıyor. Ya da şu bilimli adamı östürüyor. Şonyalı ikisinde de şu sisteme işleyendi. Şu iki devleti de biri Singapur, Asya, biri Afrika'da bir devlet. Yani Türkmenistan'da şunun tersi ediliyor. Tersi diýende ýene bilim men bir mysal edýäň. Men bir bizim owada ýaşaýan bir oğlan ýanky döwlet ýol gözegçilik gullugy diýerlermi? Gaya işe girmek üçin gitdi. Oğlanyň bilimi näl diýsem ki, ama bir sapar okan zadyny ýem bir saparda düşünüp bilýän oğlan. O atstadynda 4'lük ýokdur, diňe 5'lik okap guturdy. Bir hili düşünjesi hem gowy Pravila diýen kitabyň özüne 15 sahabalyk kitap onu ýatdan aýdyp berýär oğlan. Gaya işe girmek için gitti. Şimdi pul verilýär $2000 näme o zatlar Türkmenistan'da näl diýsem ki hiç kili näme del, problema del o hem öwrençipler diýen. Näçe vermeli 2000 vermeli diýdi. Gitti, egzamine girip gelen soň 5000 sorapdyrlar ondan. Ondan soň eýtdi 5000'i tapdy. Yok, yer yok diýip ýanky. Dolu yer yok diýip. Soň sapara $5000 tapyp baran soňam ýanka
$8.000 getirdi ya da. Sonra oğlum bu ahara geldi, $8.000 nereden verecek, ne edip verecek, $8.000 hasaplaya 4 yıl yaşayan ben işlemem diye de. Son yine bizim ovamızdan başka bir oğlan. Oğlana şu 2'ye 5'i koş deysen bir yarım saat fikirlenip son koşup verer. Ana şongalı oğlan gitti. $1.500 iş aldılar sonra. $1.500 төлedi. İkisinin hem tanışı şo bir adam. Yani ortada duran adam, ikisinde de şo bir adam. Şol egzamine giren, egzamine girende neçe samsyk olsan, şonça az pul alırsın işe. Sebebi neçe samsyk olsan sen işe girme garantin var. Artça. Evet. Aydın başka bir genç adaydık bereyin. Ne miliselen aylığı 4.000'den başlıyor da. Sonra yok oruk diyen. 4.000, 7.000, 8.000, 10.000 senli. İnjinerler, ya beyleki işgärler demeti 800'den 2.000 senli patolog. Ana Yani o deneştirip gördü. Onu yine burada atmadır. Ne Türkmenistan'la in gıssat, in problemli zat. Sudur. Su akademisi yok, onu polis akademisi vardır. Ne yönü elementarını yankınemen yüzünü gayet bir örün demezse, yani primerler misalları. Ne devletin dine garipliğe, gedaylığa indekslenen öyle halkın ağzı gittiği ağlarmalı. Sonundan yine de şuna gitse bilmedim 20 yıldan mı 10 yıldan mı bizim şu tuttu bilen hutçuları yalak olmalı. O şonu bariyer da. Şu adam biraz demezsen şu. Ne biz şu atları düşünüp mesela şeyi çözmeli. Yöne sapara ne eldiysem kem şu yine adamların özlerinden sonrası hiç kaysı bilen yok da. Yine men size sorasam sapara siz bir Daşoğuzlu'dan bir ziyan gördünüz mü? Ya siz bir Aşgabatlı'dan ziyan gördünüz mü? Yani ziyan gördünüz mü diyende ne eldiysem kem umumu ortalamanı alıp aytsanız yani o adamın erveden bolup bile kovsan bolup bile yöne bir Daşoğuzlu siz Daşoğuzlu'dan del deyip ayrı oturttu mu bir yerde? Ya Balkanlı sizi şoňaly etdimi? Daşoğuz ben öyüm ýalak. Ben Daşoğuzda ýaşadym hem işledim hem men iň ýanky maşgalama iň ýakyn dostlarymyz Leninskide Daşoğuzda. O men görülen ýan adamym iň bir ýanky adam käte birinin şiýlap şondan bir käbir zatlaryny görülen ýa-da. Şoda Daşoğuzly adam aydayın seyahatnalar pirif diýerler. O Aktepe şu at Aktepe Leninsk rayon şu birinci sekreter boldy, ikinci sekreterdi, kolhoz başlygy boldy. Ay äpet adam ne äpet ne kadrlar şolar. Ýöne o görülüni 15 ýyl basdylar. Yani o adam bolan soň şeýilýär-de. Ödem yadi zehini adam kärçiligi altındır. Partiyalar yığınakları bolýandyr. Yani partiya demeleri şu wallu yığınakları kän bolýar-da. Şu boş gurrun nemede oturkan 15 minut şu oturan yerine çeýip uklap nemedip bilýär-de. Ödem giň on Daşoğuzly çärjoğlusu bolum adam kulak adam bolun. Ve dünýede ne şu wagt problemalar biz ýeke 5 oblystsel 7 sanak döwleti birleşdirmeli. Bolmasa ýaşap bilemzok. Ýaşadan oklar bize. Bizim islegimiz hem däl, bizi mecbur edýärler. Ne şu Türk birligi birek demetmese, gol vermese biz ikinci sortly döwletler, halklar biz üçin hiç yerde halkara kanuny elmydamy işläp duranlardır. Wybrışny işleýändir, bolun ýönüp şu döwletler üçin işleýänler.
En Avrelysi Türk gödür bolu Türk üçünüm işleyenlerler. Elmi dama. Şu işletecek oradan görüşmeliler şoňuly. Şoň üçin ýa-ni bir saat bundan şu gepleşik etdik. Paşamız bilen. Şu da atlan nemesi. Biz mecburduruz. Bizim isleğimiz dem değil. Biz mecbur ediyorlar şunu. Ava. Sapar ayında işte hemen ama geçen de yankı birleşmek diýäňiz Türk devletleri köp sayda bir san devlet Yok, onu yanlış deme diyorlar, interpretasiya diyorlar. Birleşigi men şunu ýaly düşündireýin-de kim näme diýse diýsin, näl diýin, şu tarihte hemme dünýä şu Türkleriň birleşip bir näme bir blok diýilýär ona, ekonomik näme diýene Ýewropa bir blokdur. Öz arasında öz kanuny var, öz nämesi var. Ve hemişe bir-birine näme bolýar, näl diýin, ekonomik manysy şu bolýar. Mysal üçin söwdada, ine giriş çykyşlarda siz şol bir türk devletleri bolanda, ine Türkiýe, Azerbaýjan, Özbekistan, Kırgızstan var, Türkmenistan var, başga ýene şoňa bir näçe devletler var. Şularyň arasynda siz söwda edýän bolsaňyz hiç kim nalogy zady ýokdur. Göni siz söwda edip bilýäňiz, ýa-da siziň Türkiýede alan bir ýa-ni sertifikat diýildi, bir kompýuter çykarýaňyz, şo kompýuteriň ýa-ni bu standartyny beren sertifikaty Azerbaýjanda da geçýändir, beýleki de hem ýerde geçýär şo birligiň içinde. Ine şoňa birlik diýilýär. Watandaşlar o Türk devletleri birligi diýende ýalňyş düşünýär, bir devlet bolýar, birine oňa zat ýok. Bu birlikler soňa hereket eden wagty bile hereket edilýär. Näme hereket edilýär? İslendik bir zatda, mysal üçin ine işçi etenok, aýdaly Türkmenistan ileride ösüp başladı. Şu wagtdan bir zat Türkmenistan eger full güýjünde, ähli güýjünde işletseň Türkmenistan ykdysadyetini işçi etmeýän, kadir etmeýän şoda. Indi şo birlik bolan ýagdaýynda kadir etmezçiligiň bolsa sen Özbekistan bilen şoň ýaly birligiň barmy ýa-da Türkiýe bilen beýleki döwletler bilen birligiň bar bolsa, şolaň adamlar gelip sana işleýän kömek edýär, işçi güýji, ýa-ni labor force diýilýär. Şolaram hiç hili nämesiz gelip işlep bilýär-de, raboçy viza almagy, mysal üçin şo birlik bolmasaň sen bir aýda alyp bilýän bolsa birlik bolsaň 2 günde raboçy viza çykaryp bolýar-da. Sebäbi birligiň öz kanunlary bilen işledilýär. Öz ýa-ni nämeleri bolýar. Näl diýsem kim, adamyň girip çıkan, nire gidip nire geldi. Mysal üçin başga döwletden şu wagt birlik bolmasaň raboçy viza almak üçin sen döwletiňe spros gönderilýär, işleýän, işlemeden hakynda maşgalaýardyň hakynda bir topar proses bardyr. Ýöne birleşik bolanda mysal üçin Türkiýede Türk vatandaşynyň maşgala ýagdaýy, işçi işsiz ýagdaýy beýleki medisinski strahowkasy şolar Türkmenistanyň elinde de şo maglumat bolýar. Ine birlik diýmek. Maglumatlaryň birligi. Skandinaviýa döwletleri de şonnalar. Aýda. Ya birlige ýok, neme bolýan ýöne Skandinaviýa döwletleriň arasynda ýanky alaşy bardyr. Norwegiýa ýeňiň içinde de däl. Ýöne Skandinaviýa bilen ýa-ni migrasiýa, rahmet migrasiýasynda da neme ýok. Granitda da ýok. Arkaýyn geçip neme diýär. Ýa-ni näme de işin tiz bolmagy üçin birek kömek edilýär. Ýa-da Türkiýede işçi yetişmese Türkmenistandan aýdaly aýlyk näl diýin 1 ýylyna 10 000 adam bäre gelip işläp bilýär. Hiç kili problemsiz bolam ýa-ni viza nämesinde. Sebäbi maglumat birleşigi bolýar, hem işçiler birleşigi, elbetde beýleki harby birleşik bolanda da eýem näl diýsem kem, haýsam bolsa biriniň içinde bir problema çykanda da hemmesi bile çözýär şonu. Olam bir erwet zat däl, olam gowy zat. Sebäbi başga hemme ýerde meňe devletlerin ýa-ni birleşikleri var, bir topar arasında dagaworlary var. Ýöne biz näme üçin edip bilmeýäs. Soňam sapara şu dünýäň galan döwletleri şu Türkleriň birleşmegиnden gorkýan, men pikir edýän bolar birleşse soň dünýä sığmaz diýip. Yo, näme tarihte ýa-ni dünýäni upravlýat eden döwletleriň 4 sana goýşolyň biri. Ýöne Türkü demeler 4 sapar jurnalak bolýar. Şol nämesinden gorkýarlar. Şoň üçin şo basınçlar, ýa-ni birlik bolan bolsa,
Karabağ meselesi 91-nji ýylda bolmady. 92-de. Yani şolary alak neme hiç olmadı. Ne Bosniýadaky kırgınçylygam bolmady. O şu atky işit dip neme diýerler terrorizm. Ola düýbünden bolmady. O işitlerin nemesinin o Allahu ekberlerinin arkasında kim madı kulağından çeksen görünüp durandır. O taýda İslam bilen işi yok, nemesi yok. Şo zatlaryny biz 21-nji asyrda ýaşaýat düşünmeli. Bizim yol başçılarından düşünmeli. Beýleki respublikalaryň, yani Kazakistan we Özbegistan we Kırgız we olaram şu gorkusyna orsa neme diýerler. O da gorku nemeden gorkunok, wedipetinden gorkýarlar da. Şolar ýanky patronlar täzeler öýdýär-de. Gorkýanlar şol, başga işler. Ol ne açyk arkasında kim var diýilýär-de. Ne şolary ýalak ýagdaýda ne Azerbaýjan bilen Ermenistanyň problemati var, Karabağ problemati. Türkmenistandan çıkan näler? Kazakstandan şonalakdyr. Çıkmazam. Ha. Ondan şolary kim aýryp goýanly, kim kadyn ýerde diýenli ýanky palça edip görmerlerle. Sapara nesip oğlu çoňaly bir birleşip ýanky birlik bolar. Ya da mene bilemok bolsa näme boljak. Yo bu gaty ýeme kıyın işdir. Bunu ettirmejek bolup kän neme derler. O biziň öz nemelenbizem ýanky orsdur kän orsdur. O köpdi. O Amerikanlar kän Amerikan bolup görün kändir. O demokratiýa diýen bolup o Yok sapara şolaryň siziň aýdýan adamlaryňyzyň hem aklyna şu zatlar goýulan. Indi özleri men şol adam nämeler aýdaýynda söz azatlygy, söz azat. Bir zat aýdaýyn, siziň aýdýan zatlaryňyz men pikirimçe özüňiz elbetde öz pikiriňiz bilen aýtýaňyz ýöne pikir siziňki däl. Yani pikir şu adamyňky däl. Size o pikiri kitaplaryň üstü bilen ýa-da okuwlaryň üstü bilen şo pikir goýulypdyr. Sana aýdýan adamlara da öz pikirlerinin eýesi däl. Elbetde o pikiri ýanky üýtgedip şoňaly dilýärde iň köp näme dilýän ýa-da aralaryny bölmek üçin adamlaryň pikirini aruzada gerek däl, istedam gerek däl, informasiýa iň güýçli aruzadyr. Manipuliýer etmeli ýeterli. Awa. Bolmasa şu Türk birligini gurmagyň bir erwet tarapyny näl diýen bir erwet tarapy ýokdur ha. Ya-da ine Russiya şonu islemeyen olsa, Avrupa şonu islemeyen olsa men olara da düşünýän. Olara mı özüniň aladasyny edýär? Owa. Türkler näme üçin özüniň aladasyny etmeliler sapara? Biz näme üçin öz aladymyzy etmeliler? Ben tarihi bir zat aýdaýyn, aýdyn. 1992-nji ýylda biz 5 Orta Aziýa Respublikasyny ýygnadyk Türkmenistana. Simpozium edip hemmeje ýygnadyk. O geldiler demetdik. Ýöne birinji hem soňkunji tapar ýygnar birlikde. Ol eýleklen ýöne demesi arkasynda burş demedilen ýalak boldy. Ortaýetden başlap şeýle bolmaly. Ondan olar eýen bulary ele geçirdiler. Dogry. Soňondan ýöne hat ýöne kuklu boldylar da. Şoňa çelleýän tak ýene de nemeler bardy, ýani eýfariýalary. Ne şo döwürlerde de ýanky Türk birligi diýip neme Türkiýe nemetdi. Olin bir kitaplar demesem boldy. Olin gitdigiçe kıyırlaşýandyr. Ama maliýe nemesem bolmaly. Ýanky ortak bir kanun bolmaly, ortak bir düzgün bolmaly. Ýanky ortak ýanky bir parlamentde alak bir guramasy bolmaly. Ýanky medeni, ykdysady kendi işte bu devletin içindeki neme struktura yalak neme bir devletin gücü yetecek ya bunu
Bu merkezleştirip finansiyel etmemetmeli. Yani şu dağıtlarına beyleklere demettirmediler de. Onun birinin düşmanı olurlar. Yani Türkmenistan, Özbekistan bilen 10 yıl, 15 yıllar hiç lokan aragatlaşık edenlerdir. Azerbaycan bilen hem şey ettiler. Kazakistan bilen hem yarım yalta. Hiçbir ısnaşıklı demeni etseler arasında çöp atlayadılar. Bularım şoları kovurunacak olup eden oktular, yörükte diyediler de. Bizim yol başlarımızın hem de canım kukladığını ne şu taydan arkaya çıkarıp bolayanlar. Kurcaklıklarını. O kurcakluğunun sebebi de 25 yılda 200 milyardan imkan pul çıkardılar da daşına. Yani yemedenleri. Onun için entek bir karaştı neyme deyip diyoruz. Onun karaştı hiç burada adımız karaştı değildir. Entek şu bunları şenli. Karaştırlığının görüşü var mı altınız? Öyle son kremelerdir. Şu saparan başarmasanız bu ondan tövür aldıraymalıdır bu millete. Dengeştirip göründü köp zatlar kavat gelip durandır. Ruandan yağdığı bilen şu atki Türkmenistan'a kedileyen zatlar. Hava yine aytdım ha şu otayda bundan 40-50 yıl 60 yılın olan olsa Türkmenistan'da şu mümkün balığı ötüyor şu zatlar. Şimdi beylek tarafını seyreden de yani otayda milletim yok. Onun yönü hem de bir millet men şu taylıydı bile Singapur. Ama sapara şolun vardı. Yani Singapur'da yerli halk yok. Yine devlet kurdular. Ana ne akıl öz baştak kolonda hemen akıl işlerinde şeyle oluyor. Bizimkiler öz baştak değil. Üstüne aklım yok da. Aklı o tayk ertmeyenler, onu yürüte diyorlar, onun biliyse. Aklın var olsa bir yerde ya türmedesin ya da kaçıp bunun görmelidir. Ama başka da yağdayı bu yoktur. Aydın ustayda kutorayel bu kan oldu bu gururumuz. O sapara her sapara aytana yarım saat diye söylüyor ne. Bolya iyileşler köp sağ olun. İnnik sapar ekrana duşayançak aydın sana da köp sağ ol. Böyle vatandaşlara bir hayışım var tuştayda. Vatandaşlar size hem kızıklandıryan soruğunuz adınız bar olsa. Sebebi menem ne eldeyin sapara berde de bir onu bir tema veriyeniz de son okumalı etmeli öyle köp zada öğrenyen. Sonra vatandaşlar sizde de soruğunuz vardır kebir ya da tekliğiniz var olsa şu yazı şungal neymet olur deyip şungal neymeleriniz olsa yazın komentaryalarda. Biz hem cevap verip bereriz olmasa yankı bile neymet fikirlenip görürüz. Yani özümüzü geliştirmek için. Doğru bir gün demedeli şu sorulara cevap demedeli aydın. Vatandaşlar sorularını cevaplandıralım. Bir tane bir daha çan şey demedeli. Böyle. Sonra nemeni isteseler şu birleşikler var arada nemet çeken olur saparada. Onam yazın vatandaşlar yankı birleşik olanda neyem böyle yankı devletlerin birleşiğine Türk devletleri dedik ya da Avrupa birleşiği. Şolar neyem için edildi? Onun iktisadiyeti ya da marketing nemesi vardır. Ulu bir gerekli yeri vardır da. Ne hiçbir devlet ayrı değil. Yani öz baştak olup bilmeye sebebi Türkmenistan az beylik dünya beylik nemeleri olması için maşin minip bilmeyen. En verkisi. Hava. Yöne birleşik olanda kebir zatlar ütkeyendir sapara. O yüzden şunu alıver ütkeye kızıklı yerler var. O size üniversitede okulda zatta öğretilmeye. Yöne görüp böyle şu zatlar. Hiç yerde öğretilmeye. Ben hiç yerde şunu öğretilerini görmedim. Yani asıl sebeplerini görüp böyle. İsteseniz şu zatlar hakkında da görün edip biliriz. Yani marketing nemesinde. Bu orunla aydın köp sağ ol. İyileşler sağ olun. Sağlıkta görüşelim.